بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا Vallahu azizun hakim. Sadakallahul azim. Başımızın tecrübe olan ustadla, yüzü nurlu, dili doğalı yaşlılarımız, yüreği iman nuru bile yalfıllap duran yaş yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadetlerinizi, dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, dininiz dünyanız için etiyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı başımızdan ayırmasın. Emniyeti, nığmat bolçılığı, yurt parahatçılığı Huday Tebarek ve Teala başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala taştan yakından soğuk havada maturli, maşilli işiniz olsa, işten gelip yada olsanız gelip dirseniz, ne tenha özünüz dostlarınızı zin vurup havarlaşıp bir gece kelasımız vardır, gideyliğin bol qaydıp dursanız, Huday Tebarek ve Teala hemmenizden şu zamanın içinde dininden silim adılan adımlardan saysın inşallah. Huday Tebarek ve Teala ihlasınız sebepli eşeriğinize bereket, cüyünüze bereket, oğlallarınızı, evlatlarınızı salih etsin, din dünyanızı avad etsin. Geçen celesede Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam yoldaşı olan Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Mekke-i Mükerreme'den çıkıptılar. Mekke'den çıkan vaxtlarındaki ve önceki yağdayları hizmetinize yetiştiriptik. Ama bir celesede Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen barışlarına Gâr-ı Thawr'a karşıyın gittiyerler. Yani Thawr dağına barıp şonun içinde bir kevek qar. Arap dilinde qar diyeni bir kiçengrek, ağzı kiçengrek, içi kiçengrek bolsa mına qar diyerler. Amma Kehf dip aydılya, Ashab-ı Kehf'te ayatya, ol ağzı giyingrek bolsa, içi de giyingrek bolsa, ol ulurağı giyingrege Kehf dip aytiyerler. Amma kiçengrek bolsa, ağzı darangrek, içi darangrağı qar diyerler. Resulullah aleyhissalatu vesselam takriben Allah'ın mağıza nesip etsin inşallah. Bir mübarek yurtları görmeklik, hac etmeklik, Resulullah aleyhisselam ashab-ı kiramlan gezen yerlerini görmek Allah hemmenize nasip etsin inşallah. Takriben 4 kilometre yalı Mekke-i Mükerreme'den fasilesi ba Cebel-i Thawr, şonda da bir qar kevek, Qar-ı Thawr'a karşıyın öz mübarek yoldaşı Ebu Bekir Siddiq bilen Resulullah aleyhisselam Qar'a karşıyın gittiye. Ama geçen celesede aydıptık, uğracak bolallarında Hazreti Ebu Bekir Siddiq, men iki tane bir düyani teyyarlak koydum, Hasan hicreti icade verilse, men iki tane düyani bakıp öttüm diye Resulullah aleyhisselam düye bilen çıkmanlarla. Ola Abdullah ibn Urayqit diyen Müslüman bolmanlar. Müslüman bolmadık bir adam bilen ama emin adammıştık. Resulullah aleyhisselam bana inanyanmıştık. İki tane hicretin düyesini, Ebu Bekir Siddiq'in bakıp teyyarlak koyan düyesini Medine'ye karşıyın uğramalı. Sonra Abdullah ibn Urayqit diyen tarihte sonra Müslüman bollu deyip İmam Zehebi de kat'i Müslüman bolan sahabe bollu deyip aytiyemme bir toparlı yo Müslüman bolmadı Abdullah ibn Urayqit diye. Ve herhal bir emin adammıştık. Ama İmam Zehebi kat'i sahabelerden Müslüman bollu deyip aytiye. Medine'ye karşıyın yoldaşlık edecek. Medine'ye karşıyın Resulullah aleyhisselami yol köküdüp Medine'ye geltik qaytacak bolyan Abdullah ibn Urayqit'in yanına koyup vaadeleşiptir Resulullah aleyhisselam.
3 gün 3 gece biz şotada galar. 3-nji gece geçenden soňra şo minjek düýelerimiz alakadany Sawr dağına gelersiň diýakadany Rasulullah aleyhisselam wa'deleşýär. Soňra Abdullah ibn Urayqit be her hal Rasulullah aleyhisselam 3 geceden soňra barýa Medine'ye eltip Rasulullah aleyhisselam öwürlik gaýdandan soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in Abdullah diýen ogly eçersi barmışdyk. Bulara habar berýär Medine siziň ataňyz sagaman bardy diýenden soňra Hazreti Abdullah da Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in eçersi bilen hicret edaqydan Medine'ye garşyn gitýärler. Emma ştada bir bolan waqyla Rasulullah aleyhissalatu vesselam Ebu Bekr Siddiq bilen Sawr dağına barýan wagtynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq bir gedek Rasulullah aleyhisselamyň öwüne geçýän bolmaly. Bir gedek ýyzyna geçýär. Bir gedek sagına, bir gedek soluny. Hey Rasulullah aleyhisselamyň döwregine hey jaýyny ütgedip duran. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ma hada ya Ebu Bekrin? Ma a'rifu hada min fi'lik?" Binäme ey Ebu Bekr Siddiq, näme etdiň bolýaby diýipdir. Men sen etýän işiň men bilemek, bir gedek öwüme geçýän, bir gedek ardyma geçýän, bir gedek saga sola geçýän. Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Ya Rasulullah, ýydarga ýerleri ýadyma düşýär. Biziň ýyzymyzdan gelýän adamlar bamy kädiýän. Oňam sen öwüňe geçýän, öwden gelämasyrla bir ok ataqadany. Şo wagtda bir 100 diye taf gelen adama bir bayrak badiyakadany şeýle daşarda eçerde elam etipdirler. Hem Hazreti Ebu Bekr Siddiq şonu gaýyk etýänler. Öwüne geçýän birden öwden saňa bir ok atylakadany saňa degamasyn diýip, hem ýyzdan ardymyzdan gelerlemi diýip arda geçýän ya Rasulullah, saga geçýän, sola geçýän diýip seni gaýyk etýän ýakadan görüň Hazreti Ebu Bekr Siddiq bir yerde durman Rasulullah aleyhisselam'ın daşından aylana kadar barya. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek barmaklarının kaptalları bilen barmakları bilen bir rivayette yürüyüptir. Mübarek kewşi Rasulullah aleyhisselam'ın ayak yalaňaç bolupdyr. Kewşi ýyrtylýa, ayak yalaňaç bolupdyr Rasulullah aleyhisselam. Hazreti Ebu Bekr Siddiq görüpdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ayaklary yalaňaç. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýagyrny alyp arkasyna alakadan bir rivayetde bir näçe ýoly Rasulullah aleyhissalamyň ayagy ýalaňaç bolansoň Ebu Bekr Siddiq arkasyna alakadan Rasulullah aleyhissalam akidipdir. Ta Sawr dağına ýetýärler. Sawr dağına ýeten wagtlarynda Hazreti Ebu Bekr Siddiq gara ýeten wagtynda Rasulullah aleyhissalamy eserik salmandyr. Ya Rasulullah, inem atam taňa feda bolsun, men öwünçä bir girik göreýin, eger bir zat bolsa da maňa bolsun ýakadany. Hazreti Ebu Bekr Siddiq öwünçä Sawr dağynyň içine girip, hiç tat ýok bolanda eserin bir suwur akadany, eller bilen kakışdyra akadany bir hiille barmışdyk. Ýylanyň bir içýanyň hiilleri bar, bir hiille duran wagtynda ýani parçasyny ýyrtakadan bir toforna şeýle şoň agyny baglapdyr. Soňram Rasulullah aleyhissalatu vesselam giren wagtynda Ebu Bekr Siddiq bir däne hin parça ýetmän galanyna mübarek aýagyny tutakadan durupdyr. Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýagyny öwüne goýup Rasulullah aleyhissalam diýeserik girenne ýada bolan soňla Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in guçagyna Rasulullah aleyhissalam mübarek kellesini goýakadan uklapdyr. Şo wagtda Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ayağından bir yılan, ef'i yılan Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ayağından çakya. Hazreti Ebu Bekr Siddiq la yeteharrak. Hiç bir qiymillaman durupdur da. Näme mahafete en yetenebbehe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu korkup Rasulullah aleyhisselam oyunduramaýyn diýip ayağından bir yılan çakmaklygy bilen Hazreti Ebu Bekr Siddiq qiymillaman durupdyr da Rasulullah aleyhisselam turamasyn diýip. Ve ja'alet dumu'uhu tetesaqatu ala vejhi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fentabah. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in gözlerinden ýaşly gatra dammany durup Rasulullah aleyhisselamyň mübarek ýüzüne damypdyr. Rasulullah aleyhisselam şonu oýanypdyr. Näme bolýar saňa ey Ebu Bekr Siddiq diýen Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr. Inem atam saňa feda bolsun ya Rasulullah, ayağımdan bir zat çakdymy näme diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam görüpdir ayağından bir yılan çakypdyr. Mübarek agzynyň suwuny Rasulullah aleyhissalam degiripdir.
فذهب ما يجده من الألم إذيتي الدردي تمام رسول الله عليه السلام mübarek ağzının suw bilen Ebu Bekr Siddiq'tan gidipdir. Şonda Resulullah aleyhisselam aýtdyr: "Ya Ebu Bekrin la tahzan innallaha ma'ana." Ey Ebu Bekr, biz bir darajyk keweň içinde gallyk, ýzymyzdan düşmanly geler diýip gynanma. Ebu Bekr Siddiq beter gaýgy etýärmiş. Özüniň gaýgydyna karşı Resulullah aleyhisselam gaýgy edip ýüregde ağzından çıkacak bolýan bolmaly. Käy ýolda ağlap, käy ýolda Resulullah aleyhisselam gaýgy edip Peygamberimiz aleyhisselam gynanma, Allah biz bilendir diye. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselam'ın ýary gary. Garda Resulullah aleyhisselam bilen bile bolýar. Garda bile bolýar, emma Resulullah aleyhisselam'dan müjden alypdyr. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh aýtýar, Hazreti Ömer'in ogly Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy Hazreti Ebu Bekr Siddiq'a. Yani biz sahabalar ýanynakak Ebu Bekr Siddiq'a Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Ente sahibi fil gar." Ey Ebu Bekr Siddiq, sen garda şol kewekde maňa ýoldaş bollaň we sahibi alal hawd. Kıyamatda Havz-ı Kevser'in ýanynda sen men ýoldaşym boljak dipdir. Rawahu Tirmizi rahimahullah. Yani bir dünyada garda sen maňa ýoldaş bolşyň, ýaly kıyamatda Havzyň başynda da maňa ýoldaş boljak dip Hazreti Ebu Bekr Siddiq'a Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle aýtýar. Resulullah aleyhisselam'ın ýoldaşy, hatta gynçylyk ýagdaýlarynda da ýoldaşy bolýar. Sahabalyň biri barmışdyk, Hassan ibn Sabit diýen sahaba. Hassan ibn Sabit bir şair, şeýer aýtýan sahabamışdyk. İslam'a girmedinden önce Müslüman bolmaka İslam'ın aleyhine şeýerlerde da goşýanmışdyk. Min zinanasy Sirin diýen zinanasy Hazreti İbrahim Can Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ogly 18 aýlykka vefat eden İbrahim Can'ın enesi Mariýa Giptiýan aýallygynymyşdyk. Hassan ibn Sabit'in zinanasy Sirin diýen. Ol Sirin diýen Hassanyň zinanasy Hazreti Mariýa Giptiýan aýallygyň bolansyň hadis sada Resulullah aleyhisselam'dan rawayat etýär. Hassanyň zinanasy aýtýar: Hazreti İbrahim Resulullah aleyhisselam'ın 18 aýyljak ogly vefat edenne men aýallygynym Mariýa Giptiýe bilen bir aýryljak bolup duran wagtynda ses edaqydan bir gyýgyr ýetdik, narahat bolup. Şonda Resulullah aleyhisselam biz nehyet ýetdik, gyýgyrmaň diýip aýtdy diýip şu mübarek hadisi Hassanyň zinanasy Hazreti Sirin radıyallahu anha rawayat etýär. Ve herhal Hassan ibn Sabit Resulullah aleyhisselam marada qaw şeýerleri goşýanmışdyk. Bir däne teberlik şeýeri: "Ve ahsanu minka lam tara ayni ve ahsanu minka lam tara ayni ve ejmalu minka lam talidin nisa." Senin gawragy men gözüm görmedi diýenmişdik Resulullah aleyhisselama. Senin gawragy men gözüm görmedi. Senin awadarragy hiç bir zinanaly dogran nädir diýenmişdik şeýerinde. Huliqta mubarra'an min kulli aybin. Sen tamam aýplardan nabir pak bolup, sen tamam aýplardan nabir beri bolup, sende bir aýp ýok bolaqydan sen yaradylyň. Keanneke huliqta kema tasha. Ey sen bi aýplygyň, sende bir naqs ýoklugy, goýa sen öz isleýän formaňa da yaradylan ýaly diýip Resulullah aleyhisselamy şeýle şeýerleri goşýanmışdyk. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hassan ibn Sabit şu şair sahabaga aýdypdyr: "Hal qulta fi Abi Bekrin şeý'a?" Sen Ebu Bekr Siddiq barada da goşan şeýeriň barmy diýipdir. Qala na'am, hawa ya Resulullah, goşan şeýerim bar diýipdir. Faqala qul wa ana asma'. Resulullah aleyhisselam aýt, men eşdiýän diýipdir. Ebu Bekr Siddiq barada näme goşdyň diýipdir. Ol ýary gar bolan Ebu Bekr Siddiq'in hakynda aýdypdyr: "Wa thani ithnaini fil gharil munif." Bir pak bolan garyň içinde ikilenjesi, iki nefer bolup durlar. Ikilenjesi bolan Ebu Bekr Siddiq ve qad tafal adu bihi iz sa'adal jabala ve kana hibbu rasulillahi qad alimu min al bariyati lam ya'dil bihi rajula. Ayş Ebu Bekr Siddiq Resulullah'ın mahbubu dipdir şeýeriniň içinde. Resulullah'ın mahbubu bolan Ebu Bekr Siddiq
tamamı halayak himme adamla bilýändirle Ebu Bekir Siddiq ýaly hiç bir adam Rasulullah'a gawdadyr diýip şu şeýerini okuyupdyr. Rasulullah aleyhisselam fedahiken nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Rasulullah aleyhisselam gulaqadan mübarek azı diýişleri görnaqadany sadaqta ya Hassan huwa kema qult dogry aýtýan ey Hassan şu aýtsyň ýaly şu diýipdir. Ebu Bekir Siddiq ýaly hiç bir adam bolup bilmeýän diýipdir. Şeýerin goşanyny Ebu Bekir Siddiq tamamy halayak bilýändir. Hiç bir adam Ebu Bekir Siddiq ýalydyr Rasulullah aleyhisselame mahbublykda. Rasulullah aleyhisselam gulaqadan mübarek azı diýişleri görnaqadany dogry aýtýan ey Hassan şu aýtsyň ýaly şu diýipdir. Ýani Ebu Bekir Siddiq hiç bir adam bilen Rasulullah aleyhisselamyň ýanyna diňde Ebu Bekir Siddiq'in derejesi beter beýik diýip Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Beherhal Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Rasulullah aleyhissalatu vesselam gara garşyn gitýärler. 3 gijelep şol garda galjaklar. Bir almal ders ýaş ýigit dostlar. Erzişli zatlary hewsetjek bolsa, adam her kynçylyklary tähammül etmeli. Ebu Bekir Siddiq şu dersi berýär bize. Yani Rasulullah aleyhisselam käde arkasyna alyp ýagyrna laqadany, özü öňünçe girakadany, hatta ýylallara çakylmany razy bolýar Ebu Bekir Siddiq. Näme erzişli Rasulullah aleyhisselamyň erzişini bilipdi. Bize näme dersi berýär? Bize de erzişli zatlamyz var ýaş dostlar, ýigit oglanlar. Biz de erzişli zatlamyzyň gadryny bileýliň. Wagty geçmedinden öňçe umrumyzyň erzişi var. Umrumyzyň biziň erzişi var, gadryny bileýliň. Ýaşlygymyzyň erzişi var. Saglygymyzyň erzişi var. Ya hanewadaymyzyň erzişi var. Yani wagt goýmaly bir hanewadeň içeriňmi? Ebu Bekir Siddiq ýükdaqadan Rasulullah aleyhisselamy erzişini bilaqadan götermäne razy bolýar. Bir benden gyzyn amanat edip alsaň, Hudaý Taala saňa bir ewlatlary, çağalar beren bolsa, şol bir erzişli zadyň erzişini bilmek gerek. He iki däne gyzym ulally näzir ulalalyny bilemek. He bir görsem gyzym ulalypdyr, oglanlam ulalypdyr, ey näzir ulallaryndan habarym ýok. Näme öýe gelmeýän? İçeriň bilen işiň ýok, erzişini bilmeýän. Zenanan hasleleri bilen işiň ýok. Hemişe ýoldaşlyň bilen daşarda gedýän. Faqat bir nahar wagty öýe gelmeli, ya oglanjyklaň, çağajyklaň faqat düşege girende ýatsak bolan wagtlarynda görmeli, oglanlam näzir olalaryny bilmeýän. Erzişli zatlamyzyň gadryny bileýliň ýaş dostlar. Ya inki erzişli bolan biziň dinimiz. Biziň dinimiz. Bir din marada nägat bir gynçylyk bilen gelipdir bir din. Ýaş ýigit dostlarym, görýän işläp ýüren ýerinde, ýa bir ýaş deňduşlaryň arasyna baraňda, din marada öz nezerleri bilen bir zatlary kepleýän bolsa, din marada bir derek zatlary aýtýan bolsalar, biz olardan bolmaýlyň, biz olaryň hawwasyny berýärlerden bolmaýlyň, olar bilen oturşýarlardan bolmaýlyň. Mahtumul özge dini bozdular, ıqlim şehir gezdiler, cefa bilen İslam dinini düzdüler. 63 yaşında geçti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir cefa bilen İslam dini düzdüler. Bir kıyınçılıkla bilen İslam dini düzdüler. Bir Ebu Bekir Siddiq Rasulullah aleyhisselam bilen nağıt kıyınçılıkla bilen bir İslam dinini bizlere yetirirler. Oturan yerinde bir näzire bolýar ýaş dostlar. Bir tahassusyň ýoklatda hiç birimiz dehalet etmeýärse. Bir pezeşk bolsa, mutakassis bolsa, bir zada näzer berýär. Bir adam öz janyny tapşyrýar şoňa, näme mutakassis bir ökdedir bir. Hiç kimde şoňa keplemeýär, näme men tahassusy var diýilýär. O bir dünýäň gürrüňi, dinimiziň gürrüňi ne? Biz yani dinimiz hem ahiretimiz hem kıyamatımızın gürrüňi ne? Näzire bolýar, tahassus ýok munna. Ne bir fıkda tahassus var, ne bir hadiste tahassus var, ne bir aqidede tahassus var. Ne bir halal haramda tahassus var, görseň näzer berilýär. Din marada bir zatlar aýdylýar. Bir din meger bir şizir rahatlyk bilen gelimi ki her kim näzer berer ýaly. Biziň mezhep başymyz. Yani mezhep başymyza İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh näme diýär?
İyyâkum vel kavle fî dînillâhi teâlâ bir-ra'y. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh mezhebin başı bolan, Kur'an'ın tek tek manalarını yetik bolan, tamamı hadisler gözden geçiren İmam-ı Azam näme diye? İyyâkum vel kavle fî dînillâhi teâlâ bir-ra'y. Çekinin deyiptir, haberdar bolun deyiptir. Çekinin Hudaýyň dini barada öz fikrin bilen bir zada aýtmaklyga. Hudaýyň dini barada öz nezeriň bilen bir zat aýtmaklyga çekinin deyipdir. Şunu aýdyp duran İmam-ı Azam Ebu Hanife, bir derýa ýaly bir ilmden dolu bolan Ebu Hanife şunu aýtdy da, öz fikrin bilen, öz nezeriň bilen bir zat aýtmaklyga çekinin. Sizin boynuňyzdadyr sünnetiň ýerine düşmek, Resulullah aleyhisselam'ın ýoly. Eger ondan siz terk etseňiz, ondan çyksaňyz, onna adaşarsyňyz diýip İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin tavsiýan zady. Şu din marada dini yeňil tutmaklyk, ya dini nauzubillah maskar etmeklik, ya adamları güldürecek bolakadan bir jokla, bir gurrungle, bir fezai mecazida, ya adamlaryň arasynda ay onu muny güldürecek bolakadan din marada, namaz barada, din marada bir zatlar aýtmaklyk, ya cehennem cennet barada, arada barada, hac barada bir şuhyla bolsa, ya dini görýän bir yeňil tutmaklyk zatla bolsa, ya namaz barada ay meselen bihude zatda namaz, nauzubillah, ya näme erzesi bar, men ihtiýajym ýok namaza, ya namaza meşgul olmak, adam öz wagtyny zaýa etip durmak, ýüreň arasynda bolsa bol, ya näme üçin oň wagtyny zaýa etip dur, ya men ýetişemek. Dini istihza etmek, yani yeňil tutmak, bin nauzubillah, kufr, yani kafirliň alametinden, munafıklyň alametinden. Şeýle gurrun etýärler bolsa biz şolardan bolmaýlyň. Biz olaň arasynda oturýarlardan bolmaýlyň musulman dogalla. Ay aýsaň näme diýemek menzurum o zatla däkin. Biz näme ýöne bir jok aýtýarsa. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtýär: "Ve la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu ve nel'ab." Hey sen din marada sen şuhin biderek ha. Sen din marada şuhy etdiň ha diýsen aýdarla, ay biz näme şuhy etip dursa beter gaty tutmasana. Näme şuhy etip dursa biz mezah edip dursa diýerler. Kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Ay sen Allah bilen, sen Allah'ın ayetlari bilen, sen Allah'ın peygamberi bilen sen şulary yeňil tutmalymy. Hudaý Taala aýdyp duasyny. Şuhy etmäni, gülüşmäni başga zatla kän. Sen Allah bilen, Allah'ın ayetlari bilen, sen Allah'ın Resulü bilen şuhy etmelimi. Şuhy etjek bolsaň başga zatla kän. Sen şey diýsen, ay biz gülüşýärsa diýerler, gülüşmäni başga zatla kändir. Şu zatlary gülüşilýän bolsa, biz olardan bolmaýly ýaş dostlar. Ya bir arasda gezýän oglanly barada görseň ay ýoldaşlary şaýet niýetinde iştat bolmasyna, emme munafyklaryň, kafirlaryň ahlaklaryndandyr. Ozal bilmäne eden bolsak tawabamyz bolsun ýaş dostlar. Bir musulmanyň ahlagyndan dädir. Bir gawy dinine mutemessik bolup ýören adam, arasda gezip ýören oglanlara, bir sünneti bitirip ýören oglanlara saqqal goýupdyr, haji gidipdir, böwrük goýupdyr. Oňa sen nätirip ýöňmyny, näme ýaş wagtynda sen şeýtirip geçirmelimi? Nauzubillah, niýetinde zat bolmasa-da dini istihza etmekdir. Biz olardan bolmaýlyň. Biz dini we diniň şairlerini ully ýerlerden molaylyň musulman dogalla. Mahtumul Işan näme diýe? Günne kefen biçer bu ajal haýat. Günne kefen biçer bu ajal haýat. Bir beladyr hiç gutarmaz bu seýýat. Pelle pelle aşak düşer adamzat. Bugün gördüğümüz erte galmady. Kime bun kime ertirlik dünýä. Öňkäfde görellemiz behefte ýok ha. Pelle pelle aşak düşer adamzat. Bugün gördüğümüz erte galmady. Din marada Hudaý saklasyn bidere kepläp diniň şairlerini şuhy tutup ýören wagtlarymyzda adamyň başyna ajal gelamasyn. Biz olardan bolmaýly ýaş dostlar. Bir degişhanadyr dünýäniň ýüzi, nesihatim dinle eşit bir sözi, ajal yetip adam ýymylsa gözi,
Guya bir dünyaga gelli gelmedi. Ajal yetip adam yımılsa gözi, guya bir dünyaga gelli gelmedi. Bir dünya gelin gelmedin adamın gözü yımılanına şeyle bolyan bolsa, ey yaş dostlu, Allah'ın dini varada, Allah'ın ayetleri varada, Allah'ın Resulü varada, biz ullu yerlerden bolaylık. Onu kepli yerlerin arasında bolmaylık. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi aytya, bir adam bir harama mortekep bolup duran vaktında, ey yaş oğluluğu şakadani, bağışlan aytyan bir haram içkiye, mınnaş yaş oğluluğu mod etya da, şonu fezai mecazide eger koysa, şonu meselen başka bir göre akıdanı bizire gizmeklige hüvvet bolsa, adam onda da günahını nehmetsek alıp ey yaşlı olsun. Bir adam bir haramın başına barsa, haramın da akıbeti yok da. Bunu yönü ağzaki sen adam mevzudan çıkacak. Ey yigit dostlar, öten akşamda önkü akşam, mevzudan çıkmayın yönü bir reft bereyin, haramın anırsı yokluğu vardı. Öten akşamda önkü akşam yatsıdan sonra bir yaş oğlan 23-24 yaşın içinde bana aytmaklıktan sizi onu tanıyanıda yöne fakat öz aydan zadi şunu men gördüm ayt diyakadan aydan san aytyan men mubtela olan zatlama başka yaş oğlanla mubtela bolmasın diye aytya. Ey yaşacık oğlan elhamdülillah Huday tevfik beripdir. 23-24 yaşında hücre geldi. Yatsıdan sonra bugat ağlıya, nehmege ağlıya, bir eden günahlanma şoňa gynanyp ağlıya. Ey bir imanı özden adam yalňyşa yönü yolun tapmak ýagşy da. Adam yalňyşar ýaş dostum. Emes yolun tapmak ýagşy da. Bugat ağlıya adam özü bir geptidi, ey şu yalňyşlığından silim bir şeýle ağlamak, özümüz bir hesaba salalyk, ey günahlarymyzdan silim ağlap başaryasmy? Bir guşelerde, bir halvatlarda, bir otağın içinde, giyeceksin yarında. Yani adam gıptiydi. Bir yaş oğlan men eden günahlarımdan süreyim diye akıdan bir ağlıya içine sığmanı. Men bir yalňyşlanmat, eden işlenmatdy, şunu ayt gürrüňiňde, aňyrsı yok, şi hak yol, şi yol. Näçe wagt ber tövbe edip bir namazlar başladım. Bir arameş var, bir yüreğinde bir keyif etmeklik var. Ey şunu men ozal tafip bilmeni ötdüm. Haramın tehi yok, haramın aňyrsı yok. Haram fakat stres, hanavadäňden sawutmak adamy. Haram fakat adam dargatmaklyk şu diýakydany. Haramın aňyrsyşa da ýaş dostum. Beherhal İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi aytýar, bir adam haramın içinde gezip ýören wagtynda Bismillah diýasa, bağışlan hafız uşak bolsa Bismillah diýse, istiğfaf edip, ay şeriatı yeňil tutup, şol adam nauzu billah İslamyň dairesinden çykdy, kafir boldy diýdi. Näme yeňil tutdy şeriatı? Allah'ın adyny haramyň öňüne getirdi, ol adam İslam dairesinden çykakydan kafir boldy. Bir emdi bolsa, emme eşitdirin bir haramy mortekep bolunup duran wagtynda, bir haram yerlerde ay berekellah, ay maşallah. Bizatlı adamın imanını hataroklayanlar yaş dostlar. Bilmeyen aysa tövbasını etsin. Emme bilip aytýan bolsa, istiğfaf bolsa, şeriatı yeňil tutmaklyk bolsa, adamın imanını hataroklayanlar. Maktum ol özge dini bozdular, iklim şäher gezdiler, cefa bilen İslam dinini düzdüler. İslam dini bizlere rahat gelenak. İslam dini oğlan oğlancın oyuncuğu de. İslam cefa bilen geldi. İslam sakti bilen geldi. İslam gıyınçılık bilen geldi. İslam Muhammed Resulullah'ın gıyınçılıkları bilen geldi. Onu o tırakıdan bir näçe neferin oyunçusu etmeýin yaş dostlar. Eger şeýle gürrüň etýärler bolsa, ayt şeriat oyunçuk dädir. Şeriat oýnamana, şuhy edilmäne bir gürrüň dädir. Bir ayt dinin kulağa atılmasa bizim vazifemiz olan arasından turmakdır musulman dogollu. Erzişli zadın kadrını bilmekliği Ebu Bekir Siddiq bize öğretýär. Emme qaharın içine giyirýärler Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bile. 3 giýjelep şu taada galjaklar. Hazreti Abdullah Ebu Bekir Siddiq'in oğluna Ebu Bekir Siddiq buyurupdyr. Sen günnizlerde Mekke'de näme habar bolsa giýje barýanmışdyk.
Ta dangat diýençe garyň içinde Resulullah aleyhisselam bilen Ebu Bekir Siddiq'in ýanyna galyp, soňramda daňdan öňçärek gelip guya Mekkeň özünde ýatan ýaly bolakadan Mekkede bolýan habarlary eltýärmişdik. Hazrat Abdullah ibn Abi Bekir radıyallahu anh. Hazrat Abdullah habarlary eltip garysy urdan öwürlüp Mekke'ye gaýdan wagtynda 3 ýylese mundan öňçe geçti. Hazrat Ebu Bekir Siddiq zayıf gullary azad edipdi da. Şol azad eden gullarynyň biri Amir ibn Fuhayre radıyallahu anh. Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in tatyny alyp azad eden guly Ebu Bekir Siddiq'in goýullaryny bakyp, bir de şol garysy ura garşyn gidip Hazrat Abdullah'ın ayak ýollaryny bozdurýarmışdyk. Oňşo goýullar el taqydany ýanky garyň öwünde baryp, şo taada sagyp Hazrat Ebu Bekir Siddiq bilen Resulullah aleyhisselame süýt berip ýene urlyk gaýdyp şo ayak ýollary bozýanmışdyk. Hazreti Amir ibn Fuhayre radıyallahu anh. Ozolla gurrun geçti. Bi'r Me'une diyen kuyun yanına 70 tane karini şehit etýärler. Şolan arasında Amir ibn Fuhayre de bağmıştı. 40 yaşında şol 70 karin arasında olakadani Necde iýerilen sahabalan arasında şehit bolýar. Emme geň ýerişde muny öldüren adam Jabbar ibn Selme, bir rivayette Solme diye. Jabbar ibn Solme muny öldürüpdir. Şo taada öldüren wagtynda Hazreti Amir ibn Fuhayrani mübarek cesedin soňram sahabalar gözlerlerinde tapmandyrlar. Bir görüpdirler perişteli Hazreti Amir ibn Fuhayrani perişteli göterakadani yerin bir yerine gömüpdirler da. Şunu öldüren Jabbar ibn Solme Müslüman bolandan soňra aýtýarmyşdyk, Müslüman bolmagynyň sebebi men şu Amir ibn Fuhayrani öldüremde gözümün anyna defa galyp barýanyny gördüm diýdi. Yani şehit bolan wagtynda foztu wa rabbil Ka'be men gönünnim Ka'beň ýesi bolan Allah bilen ant içýänip ahyrky aýdan kefşi bolup binäme diýdi bolýanka diýemde perişteli galdyrypdyrda. Galdyrakadany öýler perişteli akydakadany jaýlapdyrlar. Şeýle perişteliň eli bilen jaýlanan mübarek sahaba Amir ibn Fuhayre radıyallahu anh dawar bilen barakadany ayak ýollary Hazrat Abdullah'ın ayak ýollaryny bozýanmışdyk. Emma Resulullah aleyhisselam Hazrat Ebu Bekir Siddiq bilen garyň içindeki Esma diýen gyzy bula öýlerini Hazreti Esma aýtýar, atam Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselam bilen çykyp giden wagtynda Qurayşyle muny bildiler, öýde ýokdugyny bilakadany Qurayşyň ullary adamlary biziň öýümize garşyn geldiler. Resulullah aleyhisselam bilen Ebu Bekir Siddiq'in ýokdugyny bilip biziň içeriýimizde gafymyzyň agyzyna gelakadany Eýne Ebuka ya ibnete Abi Bekir. Ey Ebu Bekir'in gyzy sen ataň nirde? Ebu Bekir Siddiq nirde diýip aýtdy. Men aýtdym la adri, bilmeýänlidim. Hazreti Esma aýtdy, men bilmeýänlidim. Şo wagtda Ebu Cehl farafa Ebu Cehlin yadahu ve kana fahishan khabitha. Ebu Cehl ilini galdyrdy. Ebu Cehlin ol beter agzy fahiş adam, beterdi bir telek adamydy diye. Agzyndan bir zatlar fahishe keplakadan, agzyndan bir zatlar çykarakadany men ýangyma wurdy, gulagymdaky halkam gulagymdan gaçdy diýdi. Yani şizre bir rahimsiz bolakadan Hazreti Esmany sen dädeň nirde diýakadan ataň nirde diýip men bilmeýänligimde maňa bir ýangyma wurup gulagymdaky halka gaçdy diýdi. Şondan soňra Hazreti Esma kakam Ebu Kuhafe geldi. Dädemin gidenleşdi akydany. Ebu Bekir Siddiq eşitdim Medinäge garşyn gidipdir. Sizi da bir zat goýdumy diýdi. Men aýtdym gaýyk etip durma. Ebu Kuhafa'ň da şo wagtda gözleri körütdi. Aýman gaýyk etdirjekkä bolakadan gaýyk etip durma. Hawa diýakadan bir näçe daşlar oklakadan bir haltaňsyny elle girtdim şu zatlar goýup gitdi. Sen gaýyk etip durma diýemde hemen goýup giden bolsa bolýar. Onda ganimet diýakadan Hazreti Esma da gözen imandan sirim. Atasynyň arkasy bolupdy. İmandan sirim Ebu Cehlin öwünde. Ey aýal oğully, nagat ola kon dersi berýäbi. İmanın saklajak bolakadan Ebu Cehl ýaly adamlaryň öwünde duda. Hazreti Esma da men kakama şey diýakadany kakamyň göwünde jaýlaşdyrmadan sirem aýtdym. Ýogsam içerde hiç zat goýulmany hemme zatlary ekidipdiler. Biziň de özümizni hicret etjek bolup tutdyk diye. Emma mundan soňra müşrikler ýergap ýölledi Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselami
Cebele Sevra garşyn barıpdyr müşrikler. Gara Sevra garşyn barıp, hatta garın defesine da çıkıpdyrlar. Gara Sevr tagriben 765 metr yer bilen fasilesi var. Yani beýik yer demişdik da. Bular şu defe da müşrikli idarga kadany çık geldi. Emma garın öwüne de barallarına şol kewöň öwünne müýün jaý bejer goýanny, müýün bejer goýan zadadyny göre akadany bular. Dokuy koyan ladını göre akadany, ey butada adam yoktur. Eger adam yiren bolsa, müýün butada jaý bolmaly diýe akadany, şondan ewurlýärler. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtdy: "Ve inne awhanal buyuti labeytul ankabut." Bir sosterini öýlen biri ankabutun öýü, yani müýün öýü. Yani hiç bir esasy ýok, hiç bir zada paybentde, intizik bir zat bilen gyrylýar, bir tarafyny üzseň başga ýerlerde üzülýär. Mana aýtýarlar Hudaý Taala hemişe möýle bir metruke ýerlerde jaý bejerýär-de. Müşrik adamlaryň da Hudaýdan başgany çagyrýarlar-da ýürekleri metruke. Eýni Hudaý Taala şoňa meňzedipdi. Yani iman ýok yer, eýni bir müýün öýýäli, metruke bolan yer o. On bir sost bolýar. Aýtýan zatlarynyň esasy ýok, paýesi ýok. Eflatun felasefeleň biri, hukemalyň biri. Ol Eflatun aýtýarmyşdy da: "Ahrasul eşya'i ez-zubab." Haristerin zatla sinek. Yani her zadyň üstüne oturýar. Her zadyň üstüne her bir hafa bolsa, nejaset bolsa, harisliginden sinek her zadyň üstüne oturýar. Emma inki qinaatli heýwanlaryň biri ýanky möý diýip aýtdy Eflatun. Geň zat inki qinaatli bolan möý şoňa Hudaý Taala rızkyny inki haristerini heýwan siňek bolsa şoňa özüne etip goýupdyr diýär-de. Möý jaýyndan gymyllamany bir güýçlerine tykylýar durýar qinaaty bilen, emma şol haris bolup duran siňek özü barýar şoňa, o da şonu alýar. Bir geň zat diýipdir. Yani haristerini heýwan inki qinaatterini heýwanyň töhmet et goýupdyr Hudaý Taala diýip möý barada Eflatun şeýle aýtýarmyşdy. Geň zatdyr ýaş dostlar. Hudaý Taala bir zady irade etse, kanuny tabiat tätil bolýar. Yani tabiatyň kanuny üýtgemeli bolýar. Hudaý Taala bir zady irade etse, eşreful mahluk bolan Rasulullah aleyhi selami awhanul buyut bolan öýlen zayıfı bolan, inki zayıfterini zat, o da näme möýün bejerýän kelebi da. Şo bilen nada eşrefe mahluqy saklaya Allah iradesi, kanuny tabiat tätil bolýar. Eşrefe mahluqy inki zayıfterin, sosterini zat, Hudaý Taala şo bilen öz eşrefe mahluqy bolan Rasulullah aleyhi selami hevs edipdi. Bir de Hudaý Taalaň goşullar, leşkerleri känna, Allah'ın leşkerlerini Allah'dan başka bilmeýär diýär Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde. "Ve ma ya'lemu junuda rabbika illa hu." Allah'dan başka goşullaryny bilmeýär. Käde görseň eşrefe mahluqy inki bir awhanul buyut bejerýän möý saklapdy. Möýün bejerýän tarlary bilen on saklaýar. Ya Hudaý Taala bir zady iradesi bizlere derse ýaş dostlar, başymyza bir hadise gelse, başymyza bir musibet gelse, ýöne gyksyg edeniň ýa ýöne fikir bolup duranyň haýr etmeýänmiş. Adam Allah'a sığınmaly. Sığınmaly ýerimiz Allah'ın özümişdik. Allah irade etse, Hudaýyň iradesi bolandan soňra kanuny tabiat tätil bolýarmyşdyk. Derya adamy garg etmeýär. Hudaý bir zady irade etse, kanuny tabiat üýtgemeli bolýar. Derya garg etmeýär Hazreti Musany. O Hazreti İbrahim'i yakmaya, yoksa tabiatte o da düşen adam cezgalı olmalı, yanmalı. Emma Hudaýyň iradesi hemme iradalaryň başynda bolýar, o adamy yakmaya. Ya dağ beýikligi bilen adamy saklamaýar, Hudaý bir zady iradesi. Hazreti Nuh'un ogly aýtdy, men o dağa çykar, dağ men saklar diýär. Dağ da saklamaýar. Allah irade edenden soňra hiç de onuň öwüne geçmeýär. Balyk adam hazmetmeýär. Hudaýyň iradesi hemme iradalardan defede bolýar. Ya bir ýaşuly zinany oglan dogurýar, Hazreti Zekeriýanyň zinanasy. Hudaý irade edenden soňra kanuny tabiat üýtgeýär. Ýaşuly zinany da çagy dogurýar, dünýäge getirýär. Hudaý irade edenden soňra kanuny tabiat üýtgeýär. Gunnokdaky emýän oglanjyk kepleýär.
Hazreti Yusuf'un bir günahlygyny şahadet berýär. Hazreti İsa ýaly enesiniň bir günahlygyny şahadet berýär. Qala inni Abdullah. Hazreti İsa kepläpdir gunnokdaky oglan. Men Allah'ın bendesi. Ataniyel kitab ve cealeni nebiyya. Hazreti İsa kepleye gunnokdaky oglan. Näzire keplemeli? Allah iradetse şizre bolýar. Ya Huda iradetse yaş dostlar 300 ýyl yatan oglanlar 300 ýyl yatan adamla yine de sahih salim mulaqadan turk gaýtmaly. Kanuny tabiat üýtgeýänmiş Hudaý bir zat iradetse. Ya Huda iradetse ayda da Resulullah aleyhisselam'ın mübarek barmagy bilen ýarylýamışdyk da. Allah'ın iradesi himme iradalardan defededir. Bizim de başımıza bir hadise gelse, kıyınçılık gelse, fakat Allah'a sığınaylı, Allah hemişe iradeyi hayır başımızdan ayırmasın inşallah. Resulullah aleyhisselam'ı kafirle gelýärli görseli, müyün jaýy var. Bula ewurlyk gaýtýärler. Soňra Hazreti Enes ibn Malik radıyallahu anh aýtýär, Ebu Bekr Siddiq bize gurrun berdi. Biz garyň içinde etdik. Men aýtdym, ya Resulullah, law anna ahadahum nazara ila qadameyh la absarana tahta qadameyh. Bir haleti vardır müşrikler garyň agyjagyny gelakadan aýaklaryny Hazreti Ebu Bekr Siddiq da etegrekde bolansan gadamlaryny görüp tuttuk. Men aýtdym, ya Resulullah, bula gellile, ya Resulullah, yetdile. Ya Resulullah, şunyň bir aýagynyň etegini gözlese bizi görýärler diýdim. İmam Buhariň riwayeti. Ya Resulullah, aýagynyň etegini gözlesele bizi görjekler şula diýdim. Şonda Resulullah aleyhisselam aýtdy, ya Ebu Bekrin ma zannuka bisnayn Allahu salisuhuma. Ey Ebu Bekir, näme güman etýäň sen? İki nefer bolup duranlar, üçüncümiz Allah'dır dipdir. İki voltuz, üçüncümiz Allah'dır, görmeýärler biz dipdir. La tahzan qinan ma Ebu Bekr Siddiq. Resulullah aleyhisselam dağın içinde dağdan meter sabit bolakadani başına müşrikli gelip duha. Ebu Bekr Siddiq'in yüreğine kaygılaba. Emme dağın içinde dağın özünden meter sabit bolup Resulullah aleyhisselam la tahzan qinanma dipdir. İki bolup duran bolsak üçümiz Allah'dır dipdir. Arap şairlerin biri aýtýar da Mughisu Eyyubin vel kafi li zinnun yuniluni farajan bil kafi ven nun. Hazreti Eyyubi, Hazreti Zinnuni, Hazreti Yunus'i kömek berýän Allah bizlerde kömek berjek da. Kıyınçılığa galan wagtymyzda bizlerde Hudaý Taala kömek berjek. Müşrikler gelipdir, gadamyň etegini gözlesele görjek diýen wagtynda Resulullah aleyhisselam iki bolup duranlar, üçüncümiz Allah'dır. Gaýgy etme, gorkma dipdir. Hudaý tebarek we taala ayet inderýär. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İlla tensuruhu faqad nasarahullah. Siz Muhammed peygamber kömek bermeseňiz de Allah oňa kömek berdi. Bize bir fursatdır ýaş dostlar. Dine kömek bermek, Hudaý Taala aýtdy, illa tensuruhu faqad nasarahullah. Siz kömek bermeseňiz de dine, siz Muhammed peygambere kömek bermeseňiz de Allah kömek berdi oňa. İz ahrajahu allazina kafaru. Kafirler Mekke'n kafirler Mekke'den çıkaran wagtlarynda Resulullah aleyhisselami saniyesneyni izhuma fil gar. İkincisi bolup ikisi de garın içinde etdiler. İz yaqulu li sahibihi la tahzan. Yoldaşına aýtýar, qinanma, innallaha ma'ana. Allah biz bilen niýetdi. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe surasında Hudaý Taala aýtýar. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. Hudaý Taala sekineti olara berip yüreklerine jaýyllygy berakadany onu bir goşullar bilen ki görmeýärdiler, olary täýid etdi. Hudaý Taala hifz etdi. O da müýün agzyna kelep urmaklygy bilen ýa bir kepter da şoň agzyna ýymyrkalakadany kepter üstüne ýatypdyr. Bazılar aýtýarlar şimal haramiň üstündäki haramdäki gezip ýören kepterle şol Resulullah aleyhisselam sawurgar şonna Resulullah aleyhisselam muhafazat eden kepterleň neslinden niýetýärler. Hudaý tebarek we taala aýtýar, "Ve ja'ala kelimetellezina kafaru sufla." Kafir bolanlaryň kelimeleri olanky etekde gally ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın adı, Allah'ın kelimesi hemişe ýokardadyr.
Allah'ın adı, Allah'ın kelimesi hemişe yukarıdadır. Hudaý Tebarek we Taala aýdan eşderlerden kabul etsin. Hudaý Tebarek we Taala geljek jeleselere de hemmemize tawfik berip inşallah Ebu Bekr Siddiq'in ve Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek gurrunlar içindeki dersleri bilen almaklık ve ona amel etmeklik Allah hemmemize tawfik bersin. Geljek jelesede Abdullah ibn Urayqit 3 gece geçenden sonra yankı düyeleri getirip Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ı Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen Medine'ye Munawwara'ya garşyn alyp gitjek. Resulullah Aleyhisselam yolla bolýan wakaýalar bilen we ondan sonra Medine'ye Munawwara'ya ýetjegini inşallah hyzmatyňyza ýetişdirer. Hudaý Tebarek we Taala aýdan eşderlerden kabul etsin. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhem 3 ihlas okuýakydany daşarda eçerde kulak asalan umidwarlarynyň ruhlaryna bagışlar. Okuy berin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.